Arkadaşlar haliler gurladım. Yöne kamera basman gurlap durmuş. Şonun için tədədən başlayan. Hem ekşi saç video deyip dur. Ben haliler gurlap bu taram uje ütüklödüm. Hem saçımın bu taracığını. Saç video çek otururken burada atlar gurrun görmedim. Benim nem gurrun görsem kem deyip dün işten geliyorken nem yadım açtı. Ecelerimizin en köp aytan sözleri. Şu an Ecem bunu gören olsa diyen özünü Ece olanda bilirsin. Birinci sözler. Saçımı oňar otururken gurulacak, saçımı düşündürecek ya özünü tağım görýärken düşün gitýän. Inni kiçikkän Ecemiz en köp, en birinci aytan sözü näme? Men pikirimçe ilim çağası bela ýaly. Teret ilim çağasyna ot ýaly. Şu ilim çağası ile şu nirde şu ilim çağası. Şu bela ýaly çağalar nirde kä şu at yaman bilesim ýeli. Onuň menem köplenç gaharmy bir şey diýende. Ece ana plan etipdir görýärmen ilim çağasyny öýäňdim. Seni gowamen dejek gol. Saçımın men uçlar yanıp dermen saçım suhoy bolan için saçımın uçlar şuňalak. Men saçımın uçlaryny täze gyrktyrdım normalde. İçine doğru ütükleýän şon üçinem. Şolar görünmez ýalyk şey. Bir men saçıma peşmek dip ýatyr. Peşmek näme öyle bilemok. Öňe men saçym peşmekden padikden öz saçım. Inni biz dowam edýäs. Soňam kiçi wagtymyz näme bolýar diýsene. Şu bir zadyň tapaňok Ece şu taýda ýoken ýaň bolyn. Häzir men baryp tapaýsam gatyrmy? Şu men baryp tapaýsam gatyrmy diýär. Şo sözüni eşitden soň ýene 10 ýedek gözleýän näşadady. Ýene ýok. Ilgap aňyrdan Ejen gelýändir şey diýip bolýar. Gün Ejen öňüne dur taşada. Näme üçin biziň öňümizden çykanokda Ejen öňünden çyka şu gözleýän darmy? Size de bolýar gerek, ha? Onundan gelip Ejen şolady tapaýsa dagyn näme diýendir etjem. Yo, bular inni kerek iş würmesin diýär. Bular iş würmesin diýär. Inni gözüň alına dur, körmün. Can Ejemcan. Hem kiçikkä hemmemiz urulup görendir Ejemden. Urulmak diýmek en gowy zat mence. Şu urulanmyz üçin şuňalyk düzgün adamlar bolup ýetişdik mikak diýen men pikirimçe. Ýöne näde urla? Her kim her hile durla, biri okla bilen urla. Biri käwir ejelemiz ay hemme taraplaryndan urlanýar bence. O susa bolar da şarsyrlan susam sirlan tarawlan şey dip eline taganjasyny zat ýa-da sapy bilenim gowalaýandyr gelbäri. Indi oglanlar da bilemok golun gyzlar bir ýere gidäse saat plançada öýde bolmaly diýil ýa-da. Şo saatda öýde bolmasaň ýa-da ne bilen gün Ejemjaňa diýip Allahu Ece. Kakın kakar gelip otur. Çalıp gel öýe. Nirede sen? Jaňa diýende bolýar Ejene bardım. Şu aýlanýan wagtyň diňe vay kakam häzir barsam näme diýer, näme derkä vay söwürmkä, näme derkä, beýderkä diýen öýe barýam kakam şey geldim moýdum. Ona ýer gelipsiň. Kakam hawary ýok aýçy. Hawary ýok. Şep içe doğru ütükläp çykdym saçymy, indi bu tarama ýetjek. Soňam kiçikkän mara şu ýatjak gälesem sürnürten näme işiň var oýnap diýip hök man ýatyrýanlar. Onuň scenada owatlary hallar asyl oturýarda çüýde scenada bolyn. Şon şey dip güllerini şey dip elim bilen oýnap gözüň süýlüp ýatyp galýansyň. Ýok men oň ýalçaga dälim. Ejem ýatyp galýan çakarışýar. Mana ýatyp bolansyň gurjak şoýnaman etdik. Pakedim onu şu gurjakdan dol. Ay kathydyr bolýardy da. Onu şu gün örten var ya yatıljak wagty yatmasaň Eje oýnamany daýyn yatmaýyn ýaň bolyn. Men aýjym şey diýdi. Süýrün örten syganyň aýlanýan wagty syganlar owurlap gitse näme üçin? Onuň Ejen gör bilmersiň de syganlar alyp gider bilersiň di. Ýene şey dip içine doğru ütükleýär, gyýlar şeýle saçymyň ucuny içine doğru. Gatykän düýüne deremok ütügün ýaryndan ütükläp başlaýan saçymyň. Gowalar şona seredin. Gat düýüni ütükläp başlamak soň yapyş bolýar. Halamok men yapyş bolsa men nähile çişip dursa gowaran saçym. Onuň çağalar gelenine bir mihmanda geleni oýnalýar da edilýär bolyn. Ya da jiýiň bilen o jaýda oýnap beren bolsaň Eje ýuwaş bolýsa bolmasam häzir barsam işiňi görärm häzir barsam diýip gyýrýar-da. Ya da jiýim uranda senem uruk görendir. Avtomat jiýim urulýar, avtomat o jaýa ýetjen meni. Gün avtomat o jaýa ýetip
Videru bir iş tapan olan, bir iş eden olan bilen urulmajak ol, gorunjak ol. Ece, ine tamın yaptım. Yani ankadan ecem de uranaptı. Yani hazır komentara yazanlar çıkar çağan urulup terbiyelenen o zat deyip arkadaşlar bizim dövrümüzde yanlış edilse urladım söylüyordum gereklerini urladım söylüyordum şonun için karşıydım çıkmadım hiç kaçan karşıda çıkmadım diyor tüyüne karşı çıkıyor mu şon yani ecelemiz ba yeni ecelemiz bolmadık olsa belki de biz şunyalık terbiyeli bolmazdıgan belki de hem ecelemizi hem gıyızlarımızı 8 Mart bilen tüy sürömden kutlayan şolarım içinde ödecemem kutlayan Ecemcan sırlarını açtım ama öyle seni söyleyen 8 Mart'ın kutlu olsun ve saç videosu yine şundan ibaret beyler böyle saçma şey deyip çıkım dağa diyaz böyle üt köşük burada gerek ya peşmek olsamam kovuca gelişer men peşmek bye İyi tasat aytmanın iyi tasat Ece gözüm ağrıyor gözüm kater kızarıptır zat yaman uy köpürek telefonunu koydum köpürek oyunu haçan vursan eline telefon haçan vura eline telefon size de diyeceğim şu soru size ne sorular diyeceğim size komentarda yazıp geçin son part 2 videosunu eğer isteseniz ona yaparsın inni gerçek öpücük inni sağ ol